Assalamu alaykum hormatly Türkmen halkı. Siz bilen bugün bir dünya garaşymyz barada bir kagız gurrun etsem. 5-10 minut wagtyňyzy aýryp bir dinlemäni hem-de şu aýdyljak saatlardan netije çykarmaňyzy haýyş edýän sizden. Şu wagta çenle iň köp berilen soraklaryň biri halkymyz üçin, watanymyz, çağalarymyz üçin, geljek neslimiz üçin näme edip bilersiň? Bu bolup geçýän adalatsyzlyklary, näme haklyklary nädip duruzup bilersiň? Nädip ütkedip bir täsir edip bilersiň? Bular ýaly soraglар her bir türkmeniň pikirlenýän, bir oýlanýan zady bolsa. Şular ýaly pikirde bolan adamlaryň hemmesine hem hormatym uly, hemmesine hem hormat edýän sebäbi bu bolup duran zatlara bir fark däldigini aňladýar. Elinden geldiginden bir zatlar etjek bolýar. Sebäbi bir haksızlyga çydap bilen okda bir bulam adam zady bir Allah Taala'nın tarapyndan berilen bir talant diýsegem bolýar. Bular ýaly pikirdäki adamlara meniň bir açyk zadym. Eger biz halkymyza peýdaly bolsak, watanymyza peýdaly bolýas. Halkymyza peýdaly bolsak, watanymyza peýda getiren ýa-da bolýar. Ýöne biz halkymyza nädip peýdaly bolmaly? Munyň üçin biz häzirki dünýä garaşymyzy düýbünden ütketmeli. Sebäbi bize bu geçen döwürde bize halkymyzy söýmäni däldi, ýokary wezipede işleýän adamlary söýmäni, olary hormat etmege, olardan gorkmaga öwretdiler. Hökümetten, prezidentden gorkmaga. Sebäbi olar bizden beýikde, ýokarda, bizi bakyp dur, parahatçylygy saklap dur diýen kellemize düşünje siňdirildi. Cemgiyetçilik tarapyndan, mugullimler, en atamız tarapyndan öwredildi bize. Soňra bu düşünje bizim kellemize siňip kaldy. Eger biz geljek neslimiz üçin peýdaly iş etjek bolsak, dünýä garaşymyzy ütketmeli. Sebäbi ýaşaýşymyzyň ütkemegi, dünýä garaşymyzyň ütkemegi esasında ütkemäne başlaýar. Mesela maýdaly siz bugünkü günde nämeden gynalýaňyz? İşsizlikden, maşgalaňyz dargadymy? Zatlaryň bahasy galyp gitdimi? Aýryçylykmy? Nähili problemamyz bar bolsa, şularyň aşagynda bizim nä dogry dünýä garaşymyz we ýurdun içinde nä dogry alınıp barilen siýasat bar. Şu zatlaryň aşagynda. Indi bir prostoy mysal getirsem de muňa bir Stalin döwrüne gitsek, Stalinden sorapdyrlar. Sizi halk söýýär, sizden gorkýar, hatta gerek bolsa sizi Huda ýerinde görýär diýip Stalinden sorapdyrlar. Bu derece nädip ýetdiňiz, nädip başardyňyz muny diýse, Stalin aýdypdyr, maňa bir diri towuk getirin. Diri canly towuk getirýärler. Ýaňykyny dirligine petini tutup taşlaýar. Ýalaňa çöler diri towuk. Netijede ýaňky diri towuk howanyň yssylyгyndan, günüň yssylyгyndan, howanyň sowuklugyndan ýaňky titremäne başlaýar towuk. Soňra näme diýär? Ölesi gelen okda özüne penah aktarıp başlaýar. Şu Stalinin gujogyna girip şoňa bir süýkünip özüne penah aktarıp başlaýar. Bolam näme diýär? Kisesinden bir 3-4 sany dänen çykarady, atýar towaga oňa. Indi bu waka bolanmy, bolmadykmy soňky problemi? Ýöne şu wagta çenle bizim halkymyzy şu sistemada dolandyryp gelindi. Onu hemmemizin boynumuza almaly. Edil şu sistemada dolandyryp gelindi. Şonu üçin bir ikinci jahan uruşy wagtlary aslında janyny gurban eden diňe o Ruslar gurban eden ok janyny. Onuň içinde bizim halkymyz ham bar. Ýöne näme diýildi? Stalin sebäpli ýeňiş kazandyk diýildi. Zawod fabrikalary guran Stalin diýildi. Ýöne aslında bizim aýallarymyz, erkeklerimiz deň seherde atyzlara gidip işläp, gerek bolsa özüniň bir şaý seplerini hem zadyny şu uruşa dikdiler. Halkymyz üçin hyzmat etdi şolar. Ýöne näme diýildi? Stalin sebäpli aç galymyz ok. Stalin saklapdy, ömme zadyp kellemize goýuldy. Ýagny halkyň kimligi unutturuldy da öz halk hiç kimligi. Şolar ýak düşünje boldy. Ve bu bizim halkymyza, cemgiyetimiziň aňyna siňdirildi. Geljek neslimiz üçin ene atalarymız şu düşünjäni berdi. Bugünkü güne gelip de hökümet işgärleri bizim ýokarymyzda, ular bizden ýokardy diýilen düşünje bilen geldik.
Aslında o konstitutsiyada yazılan hükümet bu halka hizmet ediyen bir topar bir kurama, halkın hizmetkari. Prezident olsa hizmetkarların lideri, onların baş tutanı, lider deymegem, hizmetkar deymek. O prezident halkın atası değil, halkın babası değil, bu topraklar prezidentten kalan o. Şu vakit içinden hükümede yukarı vazifeli adamları özümüzden yukarı deyip karadık. Yer astı, yer üstü baylıklar hükümetinki deyip düşündük. Aslında hemme baylıklar o bizinki halkınki. Bu baylıkların pulları nereden gelip nereye gidiyor? Halka hiç atçot verilir. Sebebi halk talep eden nokta. Son kellesine gelen ne deyip öyle yapılır. Kim günahkar? Bizim özümüz günahkar. Sebebi hükümeti özümüzden yukarı deyip görünümüz. Hizmetkar gözü bilen karamadık şolara. İnsafa gelir deyip karaştık. Hizmetkarlarımız insafa gelir deyip karaştık. Talep etmedik. Aslında bir öz ornumuzu yitirip koyduk biz. Bundan bolsa oturan yerimizden onların insafa gelmesine karaşacağız. Neticede ana şu günlere düştük. Gelin indi vatandaşlar bir oylanalım. Bir azıcık kelle nagruska verip bir dünya karışımızı ütkedelim yavaş yavaş. Bir gelecek neslimiz, çağlarımız için bir sağdan bir vatan, sağdan bir cemiyet kaldırmak için birinci uçurut öz dünya karışımızı ütkedelim. Sebebi bu devletin eyesi hükümet değil. Baylıkların eyesi hükümet diye ministerler değil. Türkmenistan'ın eyesi halk. Biz Türkmenistan'ın eyesi. Prezident hükümet işgallerinin başlığı. Şuna doğru düşünün. Birinciden yaşayışımızı ütketmek için dünya karışımızı ütketmemiz gerek. İkinciden bizim şu düşüncemizi, şu bizde var olan düşüncelerimizi taş töreğimizdekilere, yakınlarımıza odan şekilde bir düşündürmemiz gerek. Üçüncü dönem özümüzde bir cevapkarçılık duymamız gerek. Cevapkarçılık deyilende bir hakikatçı, adaletli, bir pek güvenli, opşum adamzada berilen hem ona tesiyetli cevapkarçılığı gidiyor. Gelecek neslimiz için, cemiyetimiz için, ediyen işimiz için cevapkarçılık. Her bir adamzadın özünün bir elinde hüneri var. Şu ediyen hünerine, ediyen işine cevapkarçılık duymak. Şimdi uyanış vakti geldi. Eğer ayaklanmasak bundan da beter ol ya. Entegem geçti. Bu kurban kulu öleni bilen ya da yerine başka bir geleni bilen bu düzeler deyip fikir etmem. O yanlış düşünüyor. Bu kurban gitti diyele yerine Serdar gelir. Serdar gitti diyele Kerimcan gelir. Kerimcanım gitti diysen yine kellesi boş nesil yetişip durup olacak padişahlar. Köre məlum, köre hasab olup duran zat mana 3-4 yılın içinde oğlunu nirdeki vazifelere götürüp taşladı. Sebebi belli zat. Eşekten kim kalsa kuyruğunu keser diyen yani oğlu prezident bolup durur. Sebebi şonun uğrundalar. Şonun için gelin bir oylanalım, pikirlenelim, bir netice çıkaralım, bir azıcık dünya karışımızı ütkedelim. Şimdi bolmandan 100% adamları politikacı, siyasetçi edip yetiştirip bolan ok. Belli zat. Yani halkın içinden saylanıp çıkan, özünün hak hukukunu bilen adamların bir arkasında durmanı, şoları goldamanını bir başaralım. Tapağı da yok. Kim bolsa bolsun şu halk için bir alada ediyen adam bolsa şoların arkasında durmanı, şoları goldamanını başaralım in olmanda. Yine bir açacak olan zadım yurdun başına çıkıp vatana dönükçülük ediyen, hükümete dönükçülük ediyen diyen adamlara
Olara da bir açacak bir kağıt geplerim var. Nasip olsa indiki çıkışlarımda. Näme üçin vatan dönüğü değil ya? Asliyetinde vatan dönüğü kim? Näme üçin şular yani bışmış yer ediyorlar? Halkı korkuzyalar. Şu içeriden duruyorum yurdun daşında halk kontrol ediyorlar. Olara da bir kağıt açacak geplerim var. Olara bir açacak zadım. Halk üçün peydalı iş edip bileniz okma. Yamanlık bir etmem. Tomaş edip oturun kaptalda. Halkın öz alıp çıkyandı. Böyle vatandaşlar nasip olsa yanımda uçuşuruz. Sağ oturun, sağlıkta görüşelim.